Salam mehriban adamlar. Hoş gördük hemmeňizi. Siz meni görýäňiz, menem sizi elbetde görýän. Täze gelýän kommentarlardan bir şen tutsaň, filmde ama gowdatlar ýazýaňyz. Bir gowy, bir gurrunlar isleýäňiz, gowy tymsallary, riwayatlary, hikaýalary, bolan zatlary, başdan geçirmeleri isleýäňiz. Bilen elimizden geleni ýetirjek bolarsyň sip bolsa, janyňyz sag bolsun, nirde gezseňiz hem, nirde ýaşasaňyz hem esasat jan saglyk, janyňyz sag bolsun. Çağazıklaňyz ilmi dama öýüňizde gülüp oýnap geçsin. Siziň bilen ýürekde şolun, siziň bilen hemra bolsun, olar ularsunlar. Siz şolaň bagtyny görmek meselesini hemmäňde. Mehriban dogonlar, bu şu bolýa sözi barmy? Türkmen bolýa, bor agam, bolýa dogon, bolýa jigim, bolýa gelneje, bolýa daýda, bolýa daýy, bor dogon diýen sözler barmy? Şu bolýa diýen sözler. Şuň bir üýtgeşik täsiri bar. Şu bolýa diýsen, şu bolmajak adam bir bolýan ýaly göwnüňe. Menne şeýle pikir bar. Sizde bilemek näil pikir bar. Ina mysal üçin şeýle bir tymsal eşitdim-de men. Bir gyýyl maşgala durmuşa çykyp bilmändir de uzak wagtlap, aýny ýaşy geçendir, 30-dan geçendir, 35, 40 golaylandyr bolyn. Agyrdan onuň ýanky gyýyl maşgala bir gün bir danaň ýanyna barypdyr. Şunu ýaly aýdypdyr ýagdaýyny bolyn. O dana da şey diýipdir, gyýdym sen diýipdir. Şar allypdyr. Bir 15-20 tane şar Allah şol çişide diýipdir. Asmana usurda Allah jal maňa kömek et, bir maşgala gurmaga, durmuş gurmaga, durmuşa çykmaga kömek et diýip dilek et diýipdir. Onuň gyýyl bir hidrak bolupdyr gyýyl maşgala. Ay ola bir hili ken bir hidrak agam men anana mogon diýipdir. Onu sen diýipdir ýene bir 10-15 tane gyzyl şar, gök şar, sar, her hili üýtgeşik şarlar, renkli şarlardan Allah çağazyklara paýla diýipdir. Her çağan eline berde çiğişirde paýla mejigim diýip, olaram sana sag bolsun aýdarlar diýipdir. Şonu diýipdir, mümkin sen bagtyň açylar diýipdir on. Gyýyl rady bolmandyr. Ay, agam diýipdir, bu zatdyr men anam ok diýipdir. Ona el şar çiğişirýän, asmany uçurýan, şar çiğişirýän çağadara paýlaýan, onu durmuş açylarym diýipdir. Şeýdip ondan gyýyl nägili bolup gidýär. Ay, bir ýyl geçýär, 2 ýyl geçýär on, gyýyl bir hili hasam howsara düşýärdi. Gel şu danaň ýanky agam diýeni görýän ýa-da. Onuň dukanyň şar alýa, renkli her ýyl şar alýa-da çağazyklara paýlaýar. Çiğişirýär-de aljygymna şar, aljygym şar diýip şar paýlaýar. Hemmeni paýlaýan bir öýdi ýaly bir ýigit ýanyna geledi, näme diýäňiz diýär. Aýna şar çiğişirýär diýär. Howol çağadara paýlaýar. Gelmenem çiğişirip şar çiğişirip paýlaşaýyn bile paýlanýar, bile paýlar şeýdip bular asly şäde gidiberýär ýanky ýigit bilen gyýyl. Howol şar paýlap ne gülýäli. Şondan onuň bular durmuş gurýarlar. Ana şonu reýil şey diýär. Şo men agamyň ýanyna bark gaýdaýyn diýär. Bir näme syr näme diýip ýanyna gelýärdi sorýar. Bilýärmi agam diýär, ýadyna düşýän men diýär. Dana diýelim. Bir döwürler siz ýanyna gelin bir kilmünün diýär, bir 3 ýyllar boldy diýär. Şonu siz şar barada gurrun etdiňiz diýär. Menem diýär şo wagt ýok, oňa namok diýdim diýär. Adiýany şeýitdim bolyn diýär, bagty maslaýdy, bu näme den diýär bolyn, şonu ýanky ýaşul şey diýär, dana. Sen şo wagt bolýa diýmediň diýär. Bolýa agam, bolýa daýy, bolýa dana diýen bolsaň, sen 3 ýyl mundan öň çykmarlyň durmuşa diýär. Düşündüňmi? Ebabi şo bolýa sözi näme de bolsa adamda täsir galar ya. Bolýa ýoluň açýar diýjek bolýar. Şoň üçin ilmi-dama eger haýyrlysy bolsa, size haýyr berýän bolsa, size peýda berýän bolsa ilmi-dama bolýa diň. Bolýa agam, bolýa jigim, bolýa dogonlyk gedin. Bolýarmy? Siz näil pikirde? Elbette siziň pikiriňiz başgarakdyr. Ýöne men şeýle pikir edýän. Ilmi-dama birek berýär, bolýa agam, janyň sag bolsun agam, bolýa gelneje, bolýa dogonlyk gedin. Ona näme? Ýene bir gedek bolýa dogonlar. Sag bolun, saglykda görşeliň. Hemmäňe jan saglyk arzuw edýän. Sag bolun.